Atajan Amansähedow, çapwary Allamyrat Gowşakow. Ikinji belgidäki Köpetdag, Akmeýdan hem-de Aýdepel diýen atlaryň nesli. Ol Türkmenistanyň Oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrligine degişli. Onuň seýsi Kemal Hydyrow, çapwary ikinji derejeli çapwar Bezirgen Amansähedow. Bu görýäniňiz Al gaplaň ol üçünji belgi. Bu görýäniňiz bolsa mähriban ildeşler altynjy belgidäki Ülker. Ine bulam Dorat, Gaýratly hem-de Gyzylgülüň nesli. Nyýazow adyndaky Türkmen oba hojalyk uniwersitetine degişli. Onuň seýsi Türkmenistanyň at gazanan atşynasy Gaýyp Kiçigowulow, çapwary üçünji derejeli çapwar Allanur Kiçigowulow. Ine bu görýäniňiz bolsa Aýdar. Ol ýedinji belgide ýaryşa goşular. Ýakyn hem-de Balsaýat diýen atlaryň nesli. Türkmenistanyň Döwlet daşary ykdysady iş bankyna degişli. Onuň seýsi Türkmenistanyň halk atşynasy Baýramgeldi Hydyrow, çapwary Jepbargeldi Hydyrow. Sekizinji belgidäki Garagyz, Şadyýan hem-de Nowgulyň nesli. Ol Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesine degişli. Onuň seýsi Arslan Garýady, çapwary üçünji derejeli çapwar Bezirgen Babalyýew. Onunjy belgidäki ýaryşa goşuljak at bilen hem tanşalyň. Onunjy belgidäki Dor Bürgüt, Gadyr ikinji hem-de Aýperi diýen atlaryň neslinden. Ol Türkmenistanyň nebit-gaz toplumynyň Bäherden atçylyk hojalygyna degişli. Onuň seýsi Türkmenistanyň at gyzynyň atşynasy Döwran Myratgulyýew, çapwary üçünji derejeli çapwar Ykbal Saparow. Dor Bürgüdi çapuw ýodasynda synlaýan at. On birinji belgidäki Dorhan, Gaýgysyz hem-de Gülsona diýen atlaryň neslinden. Ol Türkmenistanyň Atly sport federasiýasyna degişli. Onuň seýsi Türkmenistanyň halk atşynasy Ilmyrat Agamyradow, çapwary Rahym Abdyýew. Dördünji çapyşygymyzda bäsleşjek atlaryň sanawy ine şol sanawyň tertibini siz ekranda syn. Şeýle ugur boýunça hem çapyp geçerler. Diýmek, bu gezek üçýaşar atlar tomaşaçylaryň öňünden iki gezek aýraw görüp geçip giderler. Ine, üçýaşar atlar üçin uzak aralyk 2200 metrlik menzil. Üns beriň, atlar ýola düşdüler. Ýol bolsun, oglanlar! Sag gezip, aman geliň! Ine, olar häzir birinji gezekde bir toplum bolup, tomaşaçylaryň öňlerinden geçip barýarlar. Elbetde, bu çapyşykda atlar tomaşaçylaryň öňünden iki gezek aýlaw görüp geçip giderler. Ine, ýoksa darahtlaryny ýada salýar. At toýnaklarynyň sesi çapuw ýodasyna özboluşly bezeg berýär. Häzir Köpetdag ýaryşyň öňüni çekýär. Ine, çapuw ýodasynyň üç ýüzünden ikinji bolup, ine, Ülker barýar. Bir atly ýerinden ýaryşa goşulyp, elbetde, gaçara kowara maý bar. Aralyk uzak, şonuň üçinem atlaryň eýeleýän orunlary üýtgese gerek. Sebäbi bu şeýle-de bolaýmaly. Sebäbi ezber çapwarlarymyz saýlama üçýaşar atlara erk edýärler. Biri-birinden tapawutlanmagy başarýan saýlama üçýaşar atlar. Elbetde, öz atlarynyň pellehana öň gelmegini arzuw edýän janköýerlerem häzirki pursatlarda tolgundyryjy duýgulary başdan geçirýän bolsalar gerek. Sebäbi olaram özleriniň janköýerlik edýän atlarynyň pellehana öň gelmeginiň tarapynda. Elbetde, ýüwrüge ýeňiş ýaran bolýar. Ine, çapuw ýodasyny sarsdyryp gelýän ajaýyp bedewleri görýäňiz. Ine, indi häzir mähriban ildeşler, Garagyzam özüniň aýagyny batlandyryp öňden gelýär. Ine, ikinji bolubam Ülker barýar. Ine, häzir ýaşyň öňüni Garagyz çekip barýar, onuň yz ýanyndan hem Ülker barýar. Ine, menziller geçdigi saýy mähriban ildeşler, atlaryň aýagyny üýtgeýär. Ine, üçünji orna Dorhan hem geçmäge çalyşýar. Ine, synlaýşyňyz ýaly, atlar Ine, soňky öwrümden dogry ýola düşdüler. Ine-de indi atda aýak bolsa özge syn bolmaz diýýär. Ine-de soňky 400 metrlik menzilde bu saýlama üçaşar atlaryň haýsyna ýeňiş ýaran bolarka? Ine, görşüňiz ýaly häzirem Garagyz bilen Dorhanyň arasyndaky dartgynly pursatlara syn edýäňiz. Ine, indi bolsa soňky metrlerde Dorhan özüniň aýagurşuny batlandyryp, Ardyny pellehana birinji bolup gelmegi başarýar. Ine, pellehandan ikinji bolan Garagyz geçýär. Ine, soňky metrlerde Dorhan özüniň aýagurşuny has-da.